sag bol. Babaj Türkçäýew aýdan owadan ajaýyp aýdym bir tans üçin köp sag bol hormatly myhmanlar eziz ildeşler. Elleriňizem saza goşup aýaklaryňyzam basa goşup oýnan ajaýyp tanslaryňyz üçin toýlar gutly bolsun gutly mübärek bolsun. Ýyl diýseňä uzak bolar. Iň bolmanda aýdan bolsun. Ýaşap ýörsek jan saglykda gazananymyz toýdan bolsun. Ak agaly öýlerde ýagşy hyýal oýdan bolsana, Hala tomus, hala güýzde gazananymyz toýdan bolsana. Ähli gazanajagymyz şeýle owadan toýly pursatlara, ajaýyp şatlykly pursatlara ýarap dursun, owadan ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Indi hormatly myhmanlar, eziz ildeşler, biz bolsa bu günki ýaşlarymyzyň bagt we nika toýuny ajaýyp owadan arzuwlar, gutlaglar bilen dowam edýäris. Edil şo bir arzuw aýtmak bu üçin ha öýlenýän ýigdiň brat dostumyzyň agalaryny, ynha merhum agamyz Ageldi agmyzyň doganlaryny uly hormatly bak bilen toý meýdançamyza çagyrýas. Bularyň ajaýyp owadan arzuwlary bilen bu günki toý dabaramyzy tüýs ýüreginden gutlasyn. Hany Ageldi agmyzyň doganlary, brat dostumyzyň agalary, ekeleri, gelnejeleri, Bu günki toý dabaramyzda ajaýyp owadan arzuwlary bilen bu günki toý dabaramyzy dowam etsinler. Barjaňyz toý bolsana, görjegiňiz toý bolsana. Aýdym sazly meýlisde durjagyňyz toý bolsana. Ýürek arzuwdan doly, arzuwlarymyz joşup dur. Şeýle ajap arzuwlar uçsun gitsin ummana. Çünki bu gün toý gününde hakymyz ýok dymmana. Her kişiniň howlusynda köşk ýaly öý bolsun, şol öýleriň içinde desterhanyň başynda toý üstüne toý bolsun. Hany, hormatly gutlagçylarymyz, eger mümkin bolsa, bar bolsaňyz, gelmekligiňizi haýyş edýäris. Hany gel hany, ähli Öwez, Perwi, Öwezowalary toý meýdançamyza çagyrýas, ajaýyp arzuwlar bilen dowam etsinler. Nurjyň Hangeldi. Ýaz toýuň gutly bolsun. Ýaşlaryň bagtly bolsun. Şu şu gün şundan bolsun. Saglyk bolsun. Ogulnyýaz eke, toýuňyzam gutly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Günlere goşup, Eneke kiçi ogluňyzy öýlendirip, ine toý ýörüň diýip, toý bolsun. Ýene ýaşlygyňyz ahyry getirsin. Köpelip känlip duran oba bolsun. Ýene tynçlygyň, rahatyň görüp oturyň. Üstüne Pamyrada toýuň gutly bolsun bagtly boluň. Berekella köp sag bol doganlary. Aýdan ajaýyp owadan arzuwlar üçin diýenleriňiz etsin janyňyz sag bolsun. Döwletli ojagyňyzda toý bolsun. Toýlar gutly bolsun köp sag doganlar. Indi hormatly myhmana eziz ildeşler bugünki toýda baramyzy ynha ýene-de ajaýyp owadan arzuwlar gutlaglar bilen dowam edýär. Elbetde toý toýlaýan Ogulýaz ekemiziň goňşulary bar bolsa sizem gelmegiňizi haýyş edýäs elbetde sizi-de edil sapyrymyzda uly hormat sarpa bilen sözümizi berýäs. Gel hany, goňşular, gelmeklerini haýyş edýän. Ýada düşüp bir menzile ýetensoň, ýitiren zadyň yzyndan gözle. Perzentiň ýetişip ata bolansoň, Abraýly ogul, gyzyňdan gözle. Ýaşa ýagşylyk kalbyňda besläp, Ganatyňy ýelbi, uçaýgyn pesläp, Aldanam galaýma, köp zady isläp, Berekedi öňküje agzyňdan gözle. Öýüňde gadyry ýokdur şahyr bagşyň, Ölensoň bilinýär gymmaty ýagşyň. Toýuna çagyrmasa, duz ekşen goňşyň, Günäni ondan däl, özüňden gözle. Hany, goňşular, eger men kölese, geläýiň. Ha, jemleşdikmi? Berekella. Baş üstüne. Paýalaryň goýsun. Agageldi. Ogulnyýaz, toýlaryňyz gutly bolsun. Agageldi ruhuň şat bolsun, ýaşlaram bagtly maňlaýly bolsun. Hernä köpelşip, känelşip, oglan-ojaga bir ullakan döwletmen maşgala bolsunlar. Ogulnyýaz seňem agtyk-çuwluklaň köp bolup, hernä saglyk bilen şolara guwanyp otur. Hernä toýlaryňyzam gutly bolsun. Öňlerdeki toýuňyz gutly bolsun. Öýüňizde mydama toý bolsun, ýaşlaryň bagtly bolsun. Ogul häzirlik şu köçämiziň goşulyp galyp dursun. Toý toýda bolsun. Dünýädeki toýlaryň gutly bolsun. Çyksyn. Berekella goňşular köp sag bol janyňyz sag bolsun aýdanlaryňyz gelsin diýenleriňiz gelsin goňşy araňyza hiç haçan tow düşmesin goňşularyňyzdan uzak ömür döwran sürüp birek biregiňizi düşünişip uzak ýaşamak miýesser etsin indi hormatly gudalarymyzdan myhmanlar galan bolsa elbetde toý mekanyň daş ýüzünde awtoulagymyz garaşyp dur hormatlanýan gudalarymyz Hawa, awtoulag, awtoulaglara garaşyp otyr. Ähli gudalarymyzdan eger mümkin bolsa bar bolsaňyz daşary çykaýsaňyz, birek ýarym galmasyn diýýär, ähli äkitjek diýip dur. Şonuň üçin gudalarymyzdan myhmanlarymyz bar bolsa, awtoulagyň ýanyna barmagyny haýyş edýäris. Indi, hormatly myhmanlar, eziz ildeşler, bu gün söze baramyzda meniň elimdäki spisekdäki ady ýazylan gutlagçylaryň ählisiniň atlary okalyp bolundy. Eger saý-sebäpden ady tutulmadyk gutlagçylarymyz bar bolsa, men arzuw etjek, men sowgat gowşurjak diýen gutlagçylarymyz bar bolsa, gelip gutlap bilersiňiz, ynha Arzuw toý mikrofon size garaşýar. Geliň. Aňyrdan ýetirsin, näme ýetirse, Berjegini soň etmesin Hudaýym, Taňyrdan ýetirsin, näme ýetirse, Görjegiňi soň etmesin Hudaýym. Owadan dünýäde owadan ýaşap, Owadan gezeliň, owadan söýüp, Ýansagam çyn söýginiň oduna ýanyp, Aýralygy duş etmesin Hudaýym. Zemin söýgi bile dursun aýlanyp, Saýlan, gowulykda saýlanyp, Her günümiz toý-tomaşa eýlenip, Günümizi kem etmesin Hudaýym. Onda hormatly myhmanlar, eziz ildeşler, gutlagçylarymyz ýok bolsa, biz häzir ynha bu günki owadan ýaşlarymyzyň bagtly nika toýunda hyzmat eden ähli dost-ýar, dogan-garyndaşlarymyza, çaýçylarymyza, powurlarymyza, Bagşylarymyza, wideo operatorlarymyza, şeýle hem toýumyza gatnaşan ähli myhmanlarymyza minnetdarlyk sözlerini aýtmaklyk üçin elbetde toý eýesi, öý eýesi Ogulýaz ekemizi uly hormatlamak bilen toý meýdançamyza çagyrýas. Bularam ähli hyzmat eden dost-ýar, dogan-garyndaşlarymyza minnetdarlyk sözlerini aýtsynlar. Toý eýesi, öý eýesi Ogulýaz ekemiz toý meýdançamyza gelsene. Toýlar gutly bolsun! Ynha, Ogulnyýaz eke, mähriban perzendiňizi kim? Ana, Son eke, geliň onda, siziňem ine toýda baramyzda hyzmatyňyz gaty uly, sizem bir minnetdarlyk sözüni aýtsaňyz onda. Ine, Ogulnyýaz eke, bu günki toýda baramyzda, elbetde, mähriban perzendiňizi öýerip, ulus-ilimize toý berdiňiz, çanak tutduňyz, Allajan, owadan ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, ody-bula girip, küli çyksyn, Siziň döwletden ojagyňyza wepaly kelinleriň biri bolsun Allajan Ähli dogan garyndaş dost ýarlaryňyza wepaly bolsun Allajan elmydama döwletden ojagyňyza toý bolsun Ine şu toýumyzda hyzmat eden ähli myhmanlarymyza ilki bilen siz ondan soňra hem gelnejelerimiz agalarymyz minnetdarlyk sözüni aýdaýsynlar. Berekella, hemsaýalar, dogan. garyndaşlar, gudalar, wideoçylar, artistler hemmäňize minnetdar. Inşallah toýuňyzy aýtyryn hemmäňiz sag boluň. Berekella. Alla ýalkasyn. Toýa oňat geçirdik. Sag boluň berekella. Wideoçylar, artistler, tamada hemmäňiz sag boluň, eden hyzmatlaryňyz üçin Alladan gaýtsyn. Mübärek bolsun. Şu toýda hyzmat eden goňşular, dogan-garyndaşlar, bagşylar, Powurlar toýa hyzmat eden hemmesine köp köp Alla ýalkasyn aýdýar. Bizlerem toýlarymyzda gaýtaraly. Sag boluň Alla ýalkasyn. Berekella köp sag bol janyňyz sag bolsun aýdanlaryňyz gelsin diýenleriňiz gelsin ömrüňiz bolsun Allajan owadan ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Indi hormatly myhmanlar eziz ildeşler wagtymyzyň bir çene baranlygy sebäpli biz bolsa bu günki tutulýan owadan ýaşlarymyzyň nika toýlaryny elbetde Babaý Tuşaýewiň aýtmagynda birnäçe owadan ajaýyp aýdymdyr tans sazlar sahypamyz bilen dowam edýär. Adam ynjamasyn birek birekden Diňe gülküsi çyksyn ýürekden. Salyçak çagadan taşyp çörekden, Mydam doly bolsun mähriban dostlar. Ynha, ynha şeýle räjik aýdyljak tostlar. Dogry bakýan çeşme ýalpyrak basyn, Baglar gurap, ýapragyn dökmesin. Gara gözler kişä ajy bakmasyn, Gülüp baksyn gözler gözlere dostlar. Ynha, ynha şeýle räjik aýdyljak tostlar. Wagtyndan öň agartmaly saçlary, Egmeli bolmaly belent başlary, Bize mährim bolan gara gaşlary Allam aýyrmasyn ýaryndan dostlar, Ynha, ynha şeýleräjik aýdyljak tostlar. Mydam Babaýew Tuşa bagşymyza şeýle hem ussat wideoapparatynda Atageldi Kuwat dostumyza işiňiz düşsün, toýly saçaklaram märeke üýşsün, Sylap tamada-da joşup goşgular goşsun, meniň-ä şeýleräk arzuwym dostlar, ynha, ynha şeýleräjik aýdyljak tostlar diýäge-de, ähli toýumyzda galan hormatly myhmanlarymyzy, elbetde, ilimize, ýurdumyza ajaýyp owadan rahman owazlary bilen, ajaýyp aýdymlary bilen hyzmat edip beren ussat bagşymyz, Boris Tuşaýewiň aýtmagynda, birnäçe jemleýji talaplarly aýtmagy astynda ählijäňizi toý meýdançamyza tansa çagyrýas. Agalar, ekeler, gelnejeler siz üçin, ähli dost-ýar, dogan-garyndaş, garyndaşlar siz üçin, goňşy-golamlar, daýy-daýzalar siz üçin, şeýle hem ähli dost-ýarlar, ähli işdeşler üçin, elbetde, ussat bagşymyz Boris bagşy birnäçe owadan ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Halyjynyň Lebap ýurdunda Bir suprata taýýar kylyndy aşlar, Ile agzybirlik, ýurda abatlyk, Baky nesip etsin, eziz ildeşler! Şu ýurt üçin yhlasyny gaýgyrman, Şu topragyň halal duzun dadanlar, Şu Watana hyzmat edip toýlarda, Diňe toýlarda duşalyň, eziz adamlar! Sagat 22 nol nol bolýança, ählijäňizi jemleýiş tans sazlaryň astynda Toý meýdançamyza tansa çagyrýas. Maestro! Şaýda Ledenka haýyş etdiler ýörite birinji Ledenka bolup yzyndan aýdym gidýär. Ýörüň onda. Onda birinji aýdymyň bir sazymyz Ledenka tans sazlary. Hemme jaýa toý meýdança. снимать. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам цветы, желтые, красные синие. Я подарю вам ромашки и Анюке, и Наташе. Я подарю вам цветы, навсегда все цветы. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые отданы. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины. Дарите женщинам цветы, ни слова дай без причины. Ведь не надо, чтобы быть снимать. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь доброго не надо, чтобы быть снимать. Güneşteki ayda, yağmurda toyda, yapmaya çarptırdı, olur biriydi. Olmadı bulutlu, kalmadı bulutlu, doğduğunu kala, saçmalın bunlar. Üşütüp de ayda, yağmurda toyda, yapmaya çarptırdı, olur biriydi. Olmadı bulutlu, kalmadı bulutlu, doğduğunu kala, saçmalın bunlar. Doğrularım var, min doğrularım var, ilmim bir yanımda doğrularım var. Toyunda toyunda, en bahtlı günler, bir bahtlı diye doğrularım var. Doğrularım var, min doğrularım var, ilmim bir yanımda doğrularım var. Toyunda toyunda, en bahtlı günler, bir bahtlı diye doğrularım var. Sağlıklı yatlar, doğrularını izle, Allah'ım ayırmasın bir dertle. Senin görgüncün, her yerde dayansın, Sil başıma bela, gel taşıma kala. Sağlıklı yatlar, doğrularını izle, Allah'ım ayırmasın bir dertle. Senin görgüncün, her yerde dayansın, Sil başıma bela, gel taşıma kala. Doğrularım var, min doğrularım var, Elmadan bir yanımda doğrularım var. Toyunda tolmakta, en bahtlı günler, bir bahtlı diye doğrularım var. Doğrularım var, min doğrularım var, Elmadan bir yanımda doğrularım var. Toyunda tolmakta, en bahtlı günler, bir bahtlı diye doğrularım var. Hormatly myhmanlar, eziz ildeşler, şol çalan owadan sazlar bilen bu günki geçirilýän toý dabaramyzy geçirip gutarýas. Hoş sag boluň, gijäňiz rahat bolsun! Şurası, telefon aram.